Assalamu alaykum mehriban vatandaşlara, mehriban ýerleşlere. Hormatly ýan Paraha dağımyzyň hormatly Ayper gelejemizin agdy bir maşgalatyna mehriban prezidenti, mehriban gyýlary Medine jigimizin 1 ýaş doglanuny bugün şeýle toýmydan meşhur Ceyhun Production video studiosy ýadgarlyk ýadaga geçirer. Ine toýa başlamamyzdan owul häzir meşhur aýdymçymyz Öpazanam Medine jigimize bir owadan ardy ýolaya. Assalamu alaykum. Emäle hoş gördük. Toylar utlu bolsun. Jigimizden batly bolsun, ýaşy dym bolsun. Görjekler gowy bolsun. Indi mehriban ýerleşler toýmadyň iň bir gyzykly, şaglanly pursatlaryndan Ceyhun Production video studiosy bilen tomaşa edýäs. Daşının sadayana olmadı bella. Valla valla gidir ya bu balla. Daşının sada içinin bella. Ceyhun Production gerekir. Daşından sadayana olmadı bella. Valla valla didir ya bu balla. Daşından sada içinden bella. Daşından sadayana olmadı bella. Valla valla didir ya bu balla. Daşından sada içinden bella. Ceyhun Production. Spasiba. Devam ediyoruz. Bana barik gel, çok cihan damisin. Bana barik gel, cihan damisin. Bana barik gel, çok cihan damisin. Bana barik gel, Devam ediyoruz.
bolsun aýdýas. Aýgul göçme toy mekany Tansan ýaňa gaýnaya. Oňa da sebäpkar meşgul aýdymşymyz Wepa Pirjanow diýsek ýalňyşmaýas. Wepa aýdym aýdanyna tans etmän durmagyň özü mümkin näme. Sag ol Wepa jana, wagyň belenten